Nursultan Taganow Istanbul'un deportasiya merkezinden boşadyldy. Türkmen hökümetiniň açaçan tanqidçisi aktivist Nursultan Taganow 29 sentýabrda Türkiýanyň Istanbul şäherindäki deportasiya merkezinden boşadyldy. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berýär. Düýbi Moskwada ýerleşýän insan hukuklaryny goraýjy memorial guramasy 27 sentýabrda Türkmen aktivisti Nursultan Taganowyň Istanbulda Türk häkimetleri tarapyndan saklananyny we onuň Selim Paşa deportasiya merkezine uğradylanyny habar berdi. 26 sentýabrda ýerden sagat 5 tuğruklarına Taganow öýüne ýok wagty onun kreyine ýaşaýan kwartirasyna 2 polisiýa işgär barypdyr. Gapyny açan adamlara polisiýa işgärleri Taganowyň polisiýa bölümine barmaldygyny we käbir resmi namalara gol çekmeldigini tapşyrypdyr. Munyň ýa-da aktivist özüne Türkmenistana deportasiya edilmek howpunyň awanýanlygyny video ýazgar arkaly ma'lum etdi we Türkmen rejimine garşy hereket edýän beýleki aktivistleri gorkmazlyga çağırdy. Ýatdasak 2020-nji ýylyň 19-njy ýylyna Türkmen aktivistleriniň Istanbulda geçiren protest aksiýasyndan soňra Taganow Türk polisiýasy tarapyndan tutsak edildi we 3 ay möhlet bilen deportasiya merkezine saklandy. Munyň ýa-da aktivist Türkiýede bozgunlyga ýüz tutdy. Bu aralykda ol Türkiýede kanuny esasy ýaşamak hukugyna eýe boldy. Türkmenistanyň Kronikasy neşrine görä Türkiýanyň migrasiýa gullugyna bu ýagdaý boýunça maglumat ýok ekeni 29 sentýabrda günüň ikinji ýarymynda Taganowyň adwokaty zerur resmi namalar bilen üpçüneden soň aktivist deportasiya merkezinden boşadyldy. Insan hukuklaryny goraýjy memorial merkeziniň Merkez Aziya programmasyny alyp barýan hukuk goraýjy Vitaliy Ponomaryow 29 sentýabrda Facebook ulgamynda galdyran ýazgysyna Istanbulda saklanan Nursultan Taganowyň adam hukuklaryny goraýjylaryň basyşlaryndan soňra 29 sentýabrda giýjelen sagat 5 tuğruklarına boşadylanyny aýtdy. Ponomaryow Türkmen aktivistiniň boşadylmagyny ajaýyp täzeli käfiýetlendirdi. Ýöne hukuk goraýjy Türkiýanyň migrasiýa gullugyny Nursultan Taganowyň Türkiýede galmagynyň kanuny statusy boýunça ýüze çykan düşünşmezligi şüpheli çemeleşär. Ol Taganow Türkiýede kanuny ýaşamak statusyny beren edaranyň Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň öýedigini sözüne goşdy. Ponomaryow Nursultan Taganowyň saklanmagynyň Türkiýeli insan hukuklaryny goraýjy guramalaryň hem ünsüni çekenligini we munyň ýa-da Türk häkimetleriniň ýene-de 25 tubregi Türkmen aktivistini tutsak etmek meýillerinden el çekenliklerini aýtdy. Habarlar gündürlüğü gepleşigimizde Türkmen hökümetiniň açaçan tanqidçisi aktivist Nursultan Taganow bilen 30 sentýabrda geçiren söhbetleşigimiz bilen dowam etdirýäris. Ýatlatsak Taganow 29 sentýabrda Türkiýanyň Istanbul şäherindäki deportasiya merkezinden azad edilipdi. Nursultan, sizi düň ýagny saklananlaryndan 2 gün soňra azatlyga goýberdiler. Sizi näme sebäpden saklandyklary barada düşünürs berdilermi? Maňa düşündiren zatlary şu, berde il göç idaresi diýilen migrasiýon slujba bir hat ýazypdyr. Şu adamlary toplap deportasiýon lageryna uradyň diýip, soň ýanky men ýaşaýan ýerimde 2 sany adamyň ady bar. Opşy 25 adam, şolaryň içinde meňem adym bar. Maňa düşündiren zatlary ýok, hiç ile zaýyflany ýok. Adwokatym diýalaryny gördü, hiç ile naruşeýny ýok. Prosto il göç idaresi, ýani migrasiýon slujba hat ýazypdyr. Şu adamlar toplanylmaly, deportasiýon lageryna uradylmaly diýip. Siz Tanowda 25 adamyň adyny görendüňizi aýtdyňyz. Olaryň ählisi aktivistmi ýa-da arlarynda adaty adamlar hem barmy? Yok, hemmesi aktivistler. Özem öňde iş alyp barýan, çykyş edýän aktivistleriň ady bar. Siz tutsak edilmegingizden öň özüňize basyşlaryň edilip bilinjektigi barada duýdurdyňyz. Siz muňa nähildir bir şaratlary gördüňizmi? Men aýdyşym ýaly dağdan saat 5:15'te öýüme gelýärler, men soraýarlar. Kakras şu gün men öýde ýokdum. Soň adjala çağırýarlar, polisiýa merkezine çağırýarlar meni. Men hem şöýden düşündüm, bir zat bolanyny, sebäbi hiç kim zaýyflany bolmasa, üstümizden biri arz eden bolmasa ýa-da serýozny bir zat bolmasa 5:15'te gelip öýümizden hiç kim sizi soramaýar. Soňam ýanky polisiýa merkezine baranda şu ýerde işleýän bir polis bilen gürleşip gördüm men. Näme üçin çağırdyňyz? Nähili arz etdiler meni, näme boldy zat diýip. Şonda şolan birazjyk maglumat berdi maňa. Il göç idaresiniň haty bar, seni berde tutup bileriz diýip. Indi men berde Türkiýede dokumentalny galýan, men dokumentlarym normalna. Sudyň, kaziýetiň karary bar. Türkmenistana deport edilmeli däl diýip.
Eýem onun beren malumatına göre meni polisiýa merkezine tutup deportasyon lagera uğratacak bolsalar, hökman suratda berde bir zat bardır deyip pikir etdim. Aýdyşym ýalan boldy. Men dokumentlarym barlygyny gördüler. Hiç il nawşenýan ýoklugyny gördüler. Ýene de deportasyon lagera uğratdylar. Adwokatym sağ bolsun, sudyň reşenýasyny wagtynda ýetişdirdi. Sudyň reşenýasyny görenlerinden soň meni izma goýberdiler. Dursultan, sizin pikirinizçe näme sebäpden size şeýle basış edýärler? Men pikirim şu, diňe maňa däl. Aýdyşym ýaly aktivistlaryň hemmesine içinde meniň bolmamyň sebebi her gün efir açýas. TikTok'ta men häzir 20.500 takipçim bar, patpişim bar ve her gün efir açýas. Iň az 6.000-7.000 adam efir görýär. Her gün video çekip paylaşacağız. Öz pikirimizi, nähili bolmaly, ýanky Türkmenistanda edilen basışlar ya da kanunsuzluklar barada, korrupsiýa barada öz pikirimizi vatandaşlarymyzyň arasında paylaşıp başladık aktivistler bilen ve bu nähili aýtsam adamların birazcık ses çıkarmağına, olaryň öz pikirlerini aýtmağına sebep bolup başladı. Şu zatlary durdurmak üçin etýärler. Başka aktivistlerin adının bolmagynyň sebebi olar mitinglara goşuldy. Bir neçe gün bundan öň daşarda ýollaryň açylmagy üçin plakatlar bilen ýürüýüş etdiler. Şonuň üçin diýip pikir edýän. Şu zatlary susturjak, dymdyrjak bolup otyr Türkmenistan hökümeti. Türkmenistany alyp gitmek bolup otyr hemmemize. Siz Türk hökümetiniň tanqidlaman diňin Türkmenistandaky rejime näýilelik bildirýärsiňiz? Näme sebäpden Türk häkimetleri size basış görkezýär? Men aýdyşym ýaly Türkiýanyň hökümetine hiç ile zat edem, kritikalar edem ögene indi berde Türkiýede ýaşamamyz üçin Türkmenistanyň berde diňe hökümetiň eli bilen, Türkiýanyň hökümetiň eli bilen bize ýanky basışlar edip bile başka bir güýji ýeten ok diýip pikir edýän. Şonuň üçin Dursultan, sizin bundan 2 gün öň taklanlarynda size öz hereketleriňizi, çykyşlaryňyzy bet etmek barada nähildir bir duýduruş berildimi? Bu gezek bir zat etmedi. Ýöne bir neçe ay bundan ozal meni migrasiýon slujba çağırıp duýduruş berendiler. Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasy birazjyk öňjekiraak şonuň üçin sen protest, miting ýaly zatlar etmeýän deset. Menem şonda düşündürensin. Men protest edemok diňe primoy efirden, TikTok'tan zatdan öz pikirimi paylaşan vatandaşlarymyz bilen pikir alışveriş edýäs diýip şonam gadagan edendim maňa. Ýöne bu gezek preduprejdenýa duýduruş bolmady. Dursultan, siz mundan beýlek näme etmekçi? Ýagny çykyşlaryňyzy dowam etdirmekçimi ýa-da belli bolan sebäplere görä hereketlerinizi çäklendirmekçimi? Yok, hiç açanam durjak dälmen. Sebebi bular eýem Türkmenistan hökümeti gorkup başlandyğı %100 görünüpdir. Häzir vatandaşlarymyzyň köpüsi ses berip başlady. Häzir biz dymsak kenem öňkü ýaly bular arkaýyn gezer. Häzir belli bundan hem güýçli hareket etmeyi planlaşdyryp oturyn. Ondan ýanky lista ady bar aktivist doğanlarymyzy bir şekilde seslerini dünýäge ýetirjek bolýar sebebi olar Türkmenistan alyp gitseler hemmemiz üçin kıyın bolar. Ondan soň aýdyşym ýaly ýene göreşmäge dowam etjek nesip bolsa. Balkanda koronavirus bilen keselleýänleriň we ölýänleriň görnetin köpelmegi bilen welaýatyň ýene bir hastahanasy diňe virus näsaglaryny kabul edip başlady. Adatlyk radiosynyň bu ýagdaýlar barada maglumat berýän habarçysy soňky bir hepdäniň dowamında 3 adamyň koronavirusdan ölendigini hem aýtdy. Türkmenistanda koronavirusyň ýaýramagyny resmi taýdan ikrar etmeýän türkmen häkimetleri karantin çäklendirmelerini öz güýjünde saklap, welaýatyň köçelerine hlor ergini garlan suw sepmek işlerini güýçlü depkinde dowam etdirýärler. Balkanabatdaky welaýat keselhanasy koronavirus näsaglaryndan dolup, hassalaryň akymyny döz gelip bilmeýändigi sebäpli Türkmenbaşy şäheriniň ýokunç keseller hastahanasy hem virus sırkawlaryny kabul edip başlady diýip efirde atlandyrylmasızlygyny soran yerli saglyk işgäri 30 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu hastahanada Türkmenbaşynyň töweregindäki etraplardan, owalardan şol sanda gıyanlydan we
gulumayakdan gelen koronavirus näsaglaryna bejerigi berilýär. Gynansak-da bu sebitin lukmanlarynyň virus näsaglary babatynda tejribesi petligi sebäpli koronavirusa ýoluganlaryň ölüm derejesi 25%-den ýokary bolmagynda galýar diýip Saglyk işgäri sözüniň üstüne goşdy. Habarçymyz saglyk işgärlerine salgylanyp, soňky bir hepdäniň dowamında 3 adamyň koronavirusdan ölendigini aýdyp, olaryň ikisiniň Türkmenbaşynyň Jemaat Hojalygy Edarasynyň işgärdigini we galan biriniň Alina adly pensioner aýaldygyny hem belledi. Deňiz portunyň ony golay işçisi de Türkmenbaşynyň koronavirus näsaglary üçin niýetlenen hassahanasynda bejerigi alýar. Bu hassahanada emeli howa ýetirji enjamyna beripdirilen virus näsaglarynyň 30 golaýynyň saglyk ýagdaýy agyr derejede bolup, olaryň öýkenine ýiti deper ýetipdir diýip habarçymyz saglyk işgäriniň sözlerini çitirledi. Türkmen häkimetleri global pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda koronavirusyň ýeki ýagdaýynyň da hasaba alınandygyny boyun almaýarlar. Şeýlelikde ýurtda koronavirus bilen keselleýänleriň we ondan ölýänleriň resmi statistikasyny ýurdun beýleki pudoklaryna bolşýaly anyklamak başartmaýar. Häzirki wagt Türkmenistan habarçylarymyzyň we adatlyk bilen söhbetdeş bolan saglyk işgärleriniň sözlerine görä koronavirusyň 3-nji iň güýçli tolkunyny başdan geçirýär. Olaryň birincisi geçen ýylyň tomsunda, ikincisi gyşynda bolan bolsa, soňky tolkun şu ýylyň iýul aýyndan bäri dowam edýär. Türkmen häkimetleri soňky 3 aýa golaý wagtyň dowamında bir karantin çäklendirmelerini girdip, koronavirus howpunyň bardygyny gytaplaýyn bolsa da tasdiklaýarlar. Häzirki wagtda ýurtda ençemi etrap, owa we hassahana karantina ýapyldy. Şeýlede bazarlar, dukanlar, ilata hyzmat ediş nokotlary we güýmenje desgalary ýapyk durýar. Sadakalary geçirmek gadagan edilip, jynada çärelerini merhumyň diňe howsarlarynyň gatnaşmagyna ruhsat berilýär. Bu aralykda ýurdun Günwatar welaýatynyň habarçymyz köçelere hlor ergini garlan suw sepmek işleriniň güýçli depginde dowam etdirilýändigini aýdýar. Onuň sözlerine görä bu işler ýangyn söndürüji gullugyň ýörüýte ulaglary bilen amala aşyrylýar.